Adatlygyň habarçysy Arkadağ şäheriniň guruluşyklaryny işleýän içerki migrantlaryň aşa ıssy howa zerarly giýjeki iş tertibini, agyr şertlerde işleýänliklerini, olaryň alýan aýlyk haklarynyň dollaryň Qara bazar kursyna hasaplananyny 250 Amerikan dollaryndan hem geçmeýänligini habar berýär. Bu maglumat Arkadağ şäherine täze şaýoluň we Döwrewap köprüýiniň uly dawara aýdym saat bilen açylan günniň ertesi geldi. Täze köprüýiniň uzunlygy 227 metr, ýyny 29,5 metr, beýikligi 9 metre barabar diýip Türkmen Metbugaty habar berýär. Yerli synçylaryň käbiri ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň uly, gymmat baha guruluşyklaryň azalmagyny getirmegine umyt baglapdy. Emma görnüşinden beýle bolmady. Ýurtdaky ykdysady çökgünniň saklanyp galmagy, ýurt başynda duran emeldarlary öz dogduk sebitiniň merkezinde, Arkadağ şäherinde büdjet riýisleriniň hasabyna gurulýan gymmat bahaly guruluşyklary dowam etdirmekden saklamaýar. Dip adatlyk bilen anonimlik şertinde guruluşan hünärmen aýtdy. Habarlardan ma'lum bolşýaly, aşy ıssy howa ýurduň sebitlerindäki şol sanyny paýtagtdaky elektrik desgalarynyň sepini açýar. Dowamly tok kesilmeleri ýöneköý adamlar şol sanyny hassahanalarda bejerge alýan näsaglar üçin uly kynçylyklar döredýär. Emma bu hili kynçylyklary çözgüt tapylmaýan ýurtda guruluşyklar meselesini çözgüt tapylanameýän diýär. Habarçymyz we çeşmeler aşy ıssy howanyň Arkadağ şäherindäki guruluşyk işleriniň giýje şertlerini alınıp barylmagyna sebäp bolanyny aýdýarlar. İşçiler giç saat 23:30-da işe başlap, ýerden 8:30-da çelini işleýärler. Olary giýjanyň dowamynda naharlanmak üçin 20 minutluk ara ketme berilýär. Bu ara ketme giýje saat 2:30-da başlanyp, saat 2:50-de tamamlanýar. Dip hünärmen aýtdy. Aýdylmagyna görä, Arkadağ şäheriniň guruluşyklaryny işleýän işçileriň aglaby köplügi beýleki vilayatlardan gelen migrant işçiler bolup, olar kynlyk bilen tapan işlerini ýitirmezlik üçin her hil agyr şertlerde işlemäge kaýyl bolýarlar. Hususy guruluş kärhanalarynyň eýerleri vilayatlardan eklenji üçin gelýän işçileri dolu güýjünde işledip, olara azyrak hak töläp, tygsytlaýan pul teristesini iş beriji bilen paýlaşýarlar. Dip adynyň aýdylmalygyny soran iş aýtdy. Adatlyk bilen anonimlik şertini aýry-aýrylykda guruluşan bir näçe işçiniň pikirine görä, häkimetler Türkmenistany köpçülikleýin ýagdaýda terk edýän işçileri, hususan Russiýa Federasiýasyna zähmet migrasiýasyna gitmekçi bolýan raýatlary ýurtda saklamak, ardan işçi güýji edip ulanmak üçin emeli kynçylyklary döretmeli bolýarlar. Arkadağ şäherinde işleýän işçileriň biri öz iş, aýlyk şertleri bilen daşary ýurtlarda işleýän türkmenistanlaryň alýan haklaryny deňeşdirip, ýurtda işçiler babatynda ulanýan adalatsızlygy, öýde kendi ýerinden soň diňe öz maşgala agdalarynyň däl, köp adamyň bilýänligini öňe sürdi. Russiýa Federasiýasyndaky guruluşyklarda işleýän işçilere ortaça 1000 dollara golaý, käbir hünärli işçilere bolsa 1500 dollar aýlyk tölenýär. Arkadağ şäherindäki guruluşyklarda işleýän içerki migrantlar bolsa, her gün 10 saat işleseler-de her aýda alýan zähmet haklary dollaryň gara bazar narhy bilen hasaplananda 200-250 dollardan geçmeýär. Dip howpsuzlyk aladalar sebäpli adynyň aýdylmalygyny soran iş aýtdy. Onun sözlerine göre hususy guruluşyk kärhanalarynyň eýeleriniň garyndaşlary, güýç gulluklaryna arkasy bolan adamlar, tekniki howpsuzlyk wezipesine kabul edilýän işgärler 1000 dollardan geçirip aýlyk alýarlar. Ýöne bu hili mümkinçilikden peýdalanýan işçileriň sany känler. Adatlyk resmiler guruluşyk kärhanalarynyň eýeleri bilen guruluşyp baýdylýanlary tasdikladyp ýa inkar etdirip bilmeýär. Türkmenistan dünýädäki iň bir ýapyk ýurtlaryň biri hasaplanýar we Arkadağ şäheriniň guruluşy ýaly uly guruluşyklar, desgalaryň bahasy
işçilerin alyan aylıkları ýaly maglumatlary açyk. Hemmeler üçin el yeterli etmeýär. Şeýle de ýyllaryň tejribesi, adatlygyň habarçylary bilen dürli ýyllarda gurulşan işçiler, şol sanyny daşary ýurtly işçileriň medeniýeti aýdan zatlary Türkmenistanyň gurulşyklarda işçilere hak tölemekde göýe berilýän kemçilikleriň, ýol berilýän deňsizligiň, kemsitmeleriň asla az därligini tasdikleýär. Arkadaş şäherindäki dawaralara gaýdyp gelsek, ýurt telekeçiler tarapyndan bina edilen köprüýüniň iki taraplyň ýolunyň her tarapynyň gatnaw böleginiň iňi 12 metrden gowrak bolup, onun bölçü zoglagynyň iňi 5 metreden. Köprüýüniň her tarapyna ýan ýodalar gurulup, ýaşyl zoglaklar döredilipdir. Emma bu guruluşyklaryň umumy bahasy barada hiç bir zat aýdylmaýar. Türkmenistanyň dürli sebäpleriniň ýaşaýjylarynyň sosial mediada paýlaşýan köçü, yol, köprü şekilleri berk gödөгçülük aslında saklanýan. Söz, medeniýet adatlyklary düýpli çäklendirilen adamlaryň öz boluşly protestleri bolup görünýär diýip synçylar aýdýarlar. Türkmenabatda yerleşen Mugallimçilik Institutuna okuwa kabul ediş döwri tamamlandy. Azatlyk radiosyna Seyit Nazar Seydi adyndaky bu ýokary okuw jaýyna 27-nji ýylda tamamlanan kabul edişligiň alınıp barylşyna we dalaşgarlaryň sanyna degişli käbir maglumatlar el yeterli boldy. Ýokary okuw jaýyna berilen kwotalar we dokument tapşyran dalaşgarlaryň sany barada maglumat paýlaşan çeşmelere görä bu ýyl mailname esasında 1244 student ýokary okuw jaýyna kabul edilmeli. Şu ýyl jemi 2399 sany dalaşgar, şol sanyna 124 ahardan, 87 Balkandan, 286 Daşoğuzdan, Mardan 484, 1364 Lewapdan we 54 talip. Aýratyn Aşgabat we Arkadağ şäherlerinden resminamalaryny tapşyrdylar. Her vilayete berilen kwota sanynyň artyk dalaşgarlar var. Dip çeşme aýtdy. Lewap vilayatynyň bilim pudagyndaky ýagdaýdan habarly çeşmeler Aşgabat hem Arkadağ şäheri üçin tölek esasında bakalavr taýýarlama üçin kwota berilmänligini, emma olar üçin büdjet esasında hünärmen taýýarlaýyş bölümlerine kwotalaryň artdyrlandygyny belläp geçdiler. Bu ýyl Aşgabat we Arkadağ üçin 11 kwota berildi. Oňa da 11 adam resminama tapşyrdy. Öňkü ýyla seredende 2 adam köp. Maňa ma'lum bolşyna görä okuwa resminama tapşyran dalaşgarlar adından $18.000 para beripdir diýip çeşme aýtdy. Onuň sözlerine görä bu ýyl tölek esasında okumak üçin berilen kwotalaryň sany umuman ozalky ýyldan 8% az bolupdyr. Tölek esasında hünärmen taýýarlamak üçin 815 kwota we tölekli bakalavr taýýarlamak üçin 20 kwota berildi. Bu bolsa stipendiýa esasında okumak mümkinçiliginiň bir näme artanlygyny görkezýär. Şol sebäpli bu ýyl bagtyny synap görmek isläp büdjeti resminamalaryny tapşyran dalaşgarlaryň sany öňküden köp boldy. Dip çeşme bellädi. Türkmenabatyň bilim edaralaryndaky ýagdaýdan habarly çeşmeler Azatlyk radiosu bilen hopsuzluk aladalary sebäpli anonimlik şertinde söhbetdeş boldular. Azatlyk radiosu Seyit Nazar Seydi adyndaky döwlet institutunyň wekillerinden resmi görnüşde maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň resmi maglumatyna görä 2025-26-njy okuw ýylynda ýurdun ýokary okuw jaýlaryna 16782 student orta hünär okuw mekdeplerine 10.879 adam kabul ediler. Şol ýurdun ýokary okuw jaýlaryna we orta mekdeplerine dokumentlary kabul etmeň wagt çägi 14-nji iýuldan başlanyp 18-nji awgustda çenli diýilip görkezilipdi. Azatlygyň habarçysy Mugallimçilik Institutuna okuwa girmek üçin dokumentlerini tapşyran ýaşlar bilen gürleşdi. Dalaşgarlar okuwa girmek üçin berilen kwota sanlarynyň näme esasında keskitlenýänligine özleriniň düşünmeýänligini aýdýarlar. Bu sanlar nireden we näme esaslanyp alyndy, hiç kim düşündürüs bermeýär. Has gyzykly ýeri Arkadağ we Aşgabat şäherleriniň dalaşgarlary üçin Mugallimçilik Institutunda büdjet esasında okumak üçin kwotalar berilen, emma beýleki vilayetler üçin Aşgabatyň ýokary okuw jaýlarynda käbir hünärler boýunça kwotalar ýok. Mysal üçin Mahtumguly adyndaky uniwersitetiň büdjet himia ugru üçin Lewap'a kwota berilmeýär.
öňki ýyllarda ähli okuwlar mugut bolan döwründe hem seýledi. Dip Türkmenabatly ýaşaýjy aýtdy. Azatlyň habarçysy bilen gürleşen ýaşaýjylaryň käbiri ýokary okuw jaýyna girmek üçin dokumentlerini tapşyran hem bolsalar okuwa kabul ediljegine umytlarynyň ýokdugyny aýdýarlar. Men diňe enem atamyň sözü üçin ritminamaları tapşyrdım. Olary toplamak üçin Howwanyň ystysynda nowatlarda durup pare berip medisina hemde beýleki kagazlary aldım. Okuwa parasyz diňe yetimler öýünden çağalar we asy ökdi bilýän dalasgärler girip bilýär. Atasynyň malyny satyp pul berip okuwa girýänler hem bar. Dip ýaşlaryň ýene bir aýtdy. Azatlyň habarçylarynyň soňky aýlarda beren maglumatlaryna görä, okuwa girýänleriň köpüsi maddi ýagdaýy gowy bolan maşgalalaryň çağalary, sebäbi soralýan paranyň muktary ortaça girdejilerden hat ýokary. Ýurtda ortaça aýlyk 2000 manat töwereginde bolup resmi kurs boýunça 570 Amerikan dollaryna barabar. Soralýan paranyň muktary bolsa müňlerçe Amerikan dollaryna ýetýär. Habarçylaryň sözlerine görä şol tölegli okuwa girmek üçin resmi tölegden daşary berilmeli paranyň muktary 10.000 Amerikan dollaryna barabar. Döwletiň hasabyna stipendiýaly okuwa girmek isleýänlerden bolsa, para görnüşinde 30.000 çenli Amerikan dollary soralýar. Şeýle-de bolsa resmi maglumatlary görä her ýyl ýurdun ýokary okuw jaýlaryny müňlerçe raýat tamamlaýar. Hususan da döwlet media serişdelerinde çap bolan maglumatlara görä 2025-nji ýylda ýokary okuw jaýlaryny tamamlanan raýatlaryň sany 15.000 adama golay bolupdyr. Taliban ýolbaşçylygyna hökümetiň gyýylaryň başlangyç mektepden aňyrda bilim almagyny gadagan etmek bilen Kabulda ýaşaýan ýaş gyz Rakşana mektebe okuw gatnamagyny betetdi. Soň ol ingliz dil sapaklaryny hödürleýän hususy merkeze okuwa ýazyldy. Emma Taliban iýun aýyna bu merkezi hem ýapyp onuň okumak mümkinçiligini elinden aldy. Şahsy durmuşynyň goragy üçin ady ütkürdilen Rakşana 18 ýaşyndaky geljek üçin düden mailnamalary we arzuwlary talanandan soň öz janyny kassetmäge synansanlygyny aýdýar. Tälim merkezi meniň bilim almakdaky iň soňky umydymdy. Onuň ýapylmagy maňa dünýäniň soňu bolup görünýär diýip Rakşana Azatlyk radiosyna aýtdy. Men öýümizden tapan 12-15 tabletkamy ýutdum. Men ölmek isledim. Ýöne gynansam da aman galdym diýip Rakşana aýtdy. Rakşananyň düşen ýagdaýy ýurtda seýrek duşýan zat däl. Yerli medeniýetiň, yerli jurnalistleriň we aktivistleriň berýän habarlaryna görä, şeýle-de Azatlyk radiosy bilen gürleşýän ýaşaýjylaryň tasdiklamagyna görä, Owganstany öz janyna kassetmäge synanýanlaryň we kassedýänleriň derejesi Taliban 2021-nji ýylyň awgust aýynda häkimet başyna dolanyp geleli bäri hususan ýaş nesilleriň arasynda barha ýokarlanýar. Owganstany öz janyna kassedýän adamlaryň sany barada resmi maglumat ýok. Kabuldaky häkimetler Azatlyk radiosynyň bu mesele barada maglumat almak üçin iýeren sorawlaryna jogap bermediler. Derňek makallar bilen meşhurlyk kazanyan Owgan nesiri Etlat Roz ýurtda 2022-nji ýylyň aprelinden 2023-nji ýylyň apreline çenli aralykda adynyň 210 adamyň öz janyny kassedenligini habar berdi. Taliban ýolbaşçylygyna hökümetiň içeri işler ministrligi şondan soňky ýyl bu tendensiýanyň ýokarlananyny tasdiklap 360 adamyň janyny kassedenligini habar berdi. Azatlyk radiosy bu sanlary öz başdak ýagdaýda barlap bilmedi. Owganstanyň janyny geçen adamlaryň köpüsi barada habar berilmeliliginiň sebäbi dini we medeni düşünjeler bilen baglanşdyrylýar. Islamda adamyň öz janyny kassetmegi gadagan hasap netijede öz janyny kasseden adamlaryň maşgallalary köplenç ýakynlarynyň ölüminiň hakyky sebäbini gelleýär. Erkekleriň öz janyny kassetmeginiň esas sebäbi işsizlik bilen bagly. Azatlyk radiosy öz janyny kassetmäge synanşan we aman galan bir näçe adam. Şeýle-de soňky aýlarda öz janyny kasseden adamlaryň bir näçesiniň maşgalak dağlary bilen söhbetdeş boldy. Her adamyň düşen ýagdaýynyň öz boluşly sebäpleri bolan bolsa-da olaryň hemmesi esasy bir ýagdaý, umydsuzlyk duýgusyny, mümkinçilikleriň
bolmalygyny esas meseleler hökmünde agzap geçdiler. Adam hukuklary, howpsuzlyk we owan sanaky siyasi ýagdaýlar barda maglumat ýygnaýan owan şaýat taslamasynyň çykarýan netijesine görä ýaş erkekleriň öz janyna kasy etmegine işsizlik esasy sebäp bolup görünýär. Ayarlaryň arasynda öz janyna kasy edýän denanlar bilen bagly faktorlar has çylşyrymly bolup görünýär we köp hadise owan şaýat taslamasynyň maglumatlaryna görä maşgala zorlugundan, mezuri nikalardan we Taliban tarapyndan girilen oku, bilim çäklendirmeleri ýaly ýagdaýlardan uzalýar. Şeýle-de günnelik durmuşda yüzbeýiz bolýan beýlek kynçylyklaryň arasynda Taliban aýal gyýlaryň ýyl ortalaýyn köpçüligiň öňüne çykyp görlemegini, ýanynda erkek kosary bolmadan syýahat etmegini, hökümete degişli bolmadyk guramalarda işlemegini gadagan etdi. Kabulun daşdy barçy Sowetiniň 23 ýaşly ýaşaýjysy iýul aýynyň başynda öz sözlerine görä adamsynyň we gaýynlarynyň beren el we dil jebirleri sebäpli öz ömrüni soňlamaga synaşdy. Şahsy aladalar sebäpli adynyň tutulmagyny islemedik aýal we eni öz zanyny goňşusynyň halas edenligini görüň berdi.